Salam hormatly watandaşlar şu gün 26 awgust 2024 ýyl hepdäniň hem duşenbe güni hoş geldiňiz Türkmenistanyň demokratik oppozisiýasynyň kanallaryna. Şu günki biziň gepleşigimizde ine Muhammet aga gatnaşýar. Muhammet aga hoş geldiňiz. Salowmaleýkim. Salamaleýkum watandaşlar, salam Myrat aga. Waleýkim salam. Muhammet aga ýolda bolansoň, ýaňky ýolda-da göreşýär. Beýleki watandaşlarymyz ýaly tüweleme. Doglan günüňiz gutly bolsun, düýn doglan günüňiz boldy. Allajan size uzak ömür bersin we elmydama biziň bilen egindeş hökmünde göreşde boluň. Hormatly watandaşlar, şu günki biziň temamyz Näçe Putiniň abraýy gaçsa, şonça-da diktator Berdimuhamedow gowşaýar. Ine şu tema biz seredenimizde biz diňe ýaňky Putin we Ukraina bilen Russiýanyň arasyndaky tema däl-de, hemme temalara seredip geçeris. Türkmenistana täsir ediljek hadysalar, täsir edilen hadysalar, hemme zatlara seredip geçeris. Ine, gepleşige başlamakaň men size birnäçe wideo görkezeýin, Muhammet aga rugsat berseň, bäş minut wagt alar. Şu wideoda ýaňky Türkmenistandan gelen maglumatlary biz seredip geçeliň, hormatly watandaşlar, hä bir minut. Oba etrabynyň Bokurdak geňeşliginiň Sarys oba. Bir minut. Ine, hormatly watandaşlar, hemişeki ýaly men Hä, bir minut. Biz efire başlamakak Türkmenistanyň ýollary boýunça size maglumatlar berjek bolýas. Türkmenistanyň ýollary ine şular ýaly. Ine hormatly watandaşlar, şul wideoda biz görüp durus, ýagny Türkmenistandaky ýollar boýunça. Ýene-de Ine başga bir wideo bar, şonam görkezeyim size. Ine watandaşlar, ýaňky biz Kerki, Kerki şäherini gördük. Sowet Soýuzy gidenden bäri şu ýerde ýollar düzelmedi. Näme üçin düzelenok ýollar? Ine şu soragy Serdar Berdimuhamedowa biz sorag bermeli, sebäbi Serdar Berdimuhamedow Türkmenistanda uly bitiren işler boýunça işler sebäpli ine öz kakasyndan Gahryman Arkadagyndan Gahryman medalyny aldy. Näme gahrymanlyk etdi biz bilemzok. Kerki, Lebap, Daşoguz, Mary welaýat, Balkanda etrap ýollaryna seretseň ýagyş ýagaýsa geçer ýaly däl. Obalara gürrüň edemok. Şoňa medal alan bolaýmasa, ýa-da kakasyny, ýa kakasy ogurlyk edýär, kakasynam prikrywać edip, ýaňky býudžeti oňa tozduryp, şoňa medal alýan bolaýmasa, şu Serdar Berdimuhamedow. Kimiň prezidenti? Kime işleýär bul adam? Näme işleýär bul adam? Ony Alladan başga bilýän ýok we kakasyndan başga. Ine, hormatly watandaşlar, her gezek men ýollary görkezer duraryn. Sebäbi Serdar Berdimuhamedow işe başlady. Hakyky ykdysady galdyryp, hakyky Türkmenistanyň hojalygyna ýaňky elini urmaly. Kartinka ýagdaýyndan çykmaly. Kakasynyň kölegesinde oturyp durmaly däl. Şonuň üçin kakasa bir tutulan kezzap. Muhammet aga. Indi biz öz temamyza geçeli. Myrat aga, men birinji bir bir zat aýdaýyn, soň onsoň tema geçäýin. Örän minnetdar. Düýnem çykyşyňda gutladyňyz Nurjan ejem. Emel oglanlar bilen bir topar oglanlar maňa mesij goýupdyrlar galasowoý. Men bir toparyna jogabam berdim, hat ýazypdyrlar email bilen emma hemmäňizden minnetdar. Sag boluň. Men hem şu janym tenimde bolsa bara türkmenler üçin elimden gelenini ederin. Bütin ömrüm men şol üçin goýdum. Şol üçin eje kakamdan aýra düşdüm, öz watanymdan aýra düşdüm. Da şu halkym bagtly bolýança menem öz goşandymy şolaň ýurduň ösmegine, Türkmenistanyň ösmegine, her bir türkmenistanly bagtly özlerini duýmagyna öz goşandymy goşar. Sag bol ýene-de bir gezek şu gutlag hatyňyz üçin, i gutlag çykyş edip ýörite gutlanyňyz üçin Myrat aga. Sag boluň. Size köp sag boluň ine şu ýaly halkymyza kömek edýäniňiz üçin, gije gündiz durman çykyş edýäniňiz üçin, adamlara arzuw döredýäniňiz üçin köp köp sag boluň Muhammet aga tüweleme bize öňümizde sen bar ýöräp gidip oturandyr yzyňyzda. Aý sag bol Myrat aga. Ine watandaşlar geliň öz temamyza geçeliň Muhammet aga siz bilýäňiz ine Rossiýa bilen Ukrainanyň arasynda uruş täze bir stadiýa geçdi. Häzir Ukraina diňe öz territoriýasynda däl-de gaýdy Rossiýa hüjüm edip şo ýere geçip şo ýerde göreşip başlady. Eýýäm ýa Kursk welaýatynda Kursk etrabynda pardon şo ýerde Hemme barrikada gurup şony eýýäm Ukraina geçip boldy. Rossiýanyň geçişi ýaly. Uruş täze bir etapa geçdi. Indi Putin näme etjegini bilenok. Ýagny öz halkynyň öňünde jogap berip bilenok. Oň abraýy totalnaýyn gaçdy hemme ýerde, bütin dünýäde we başga ýerlerde. Muhammet aga, kyn görmeseňiz sesiňizi öçüräýiň, ýagny öýleriňizi ses gelýär. Ine, hormatly watandaşlar, arada Putin Aliýewiň ýanyna baryp geldi, ondan goşun, ondan ýaňky adam diledi göreşmäne, ondan ýarag diledi, ine, şoňa ýykyldy, at gazaldy. Hytaýdan diledi, at gazaldy. Indi nirä uranjygyny bilenok, indi puluna-da adam tapyp bilenok Ukraina garşy göreşe. Sebäbi ol göreş adalat göreşi däl, zulum göreşi. Ol göreş imperskiý göreş, ýagny Rossiýanyň imperiýasyny öňki ýaly saklamak üçin göreş. Indi o o wagtlar geçdi, NKWD sistemasy ýykylyp başlady. Şonuň üçin öňem biz aýdyp gelýäs, Türkmenistanyň özüne özbaşdak almagynyň ýaňky ýagdaýy emele gelip başlady, bizde äpişge mümkinçilikleri giňelip başlady. Şonuň üçin biz uklap galmaly däl. Men hemmelere aýdýan, tiz wagtda Türkmenistanda protestler başlar. Tiz wagtda adamlar galdygy biz ýetip bararys. Putin ýykyldygy biz garaşmarys hiç zada. Derrew Gurbangulyny tussag ederis. Şonuň üçin hemmeler güýçlenmeli. Hiç bir adam gapdalda durmaly däl. Bu taryhy aýgytly ädimi hemmämiz etmeli. DWT-iň başaryp biljek zady ýok. Muhammet agaň ýeke özi başaryp biljek zady ýok. Suýun Syklyýewiň başaryp biljek zady ýok. Hiç kimiň ýeke özi başaryp biljek zady ýok. Diňe üýşüp, topar bolup şony alaýmasak başga alaç ýok. Aýratynlykda göreşip gördük. Hiç zada getirmedi. Hawa, öňe gitdik. Ýöne häzir bir ýerde basgylanyp başladyk. Indi biz göreşimizi täzeleşdirmeli. Täze usulda göreşmeli. Agzybir göreşmeli. Ýagny bir ugurda agzybir göreşmeli. Her kimiň öz göreş ýoly bar. Öz göreş ýoluna gidip effektiwno göreşmeli. Şonuň üçin biz hemmeleri çagyrýas şuňa. Muhammet aga, indi size bir sorag, şol Ukraina bilen Rossiýanyň urşy şu günki günde bir nokada geldi. Şoň Türkmenistana täsiri nähilikä? Siz düşündirseňiz, kyn görmän. Bolýar, Myrat aga, men ýaňy şo Watandaşlar asyrda hiç bir ösen döwletlerde ýagny ösüş formulasy bilen giden döwletlerde hiç bir oblastyň butjesi sentre gitmeýär. Şo taýdaky ýaşaýan adamlaň gazanjyndan şo taýynyň abadanlaşyna harçlanylýar. Şo taýynyň adamlary öz ýolbaşçylaryny belläp, hökümet ýolbaşçylaryny belläp, özleri öz ýaşaýan. ýerlerinde özleri budjetlerini belläp, özleri abadançylyk işlerine maşgullanýarlar. Ýöne bizde bir haramzada bütin biziň ýurdumyzyň mülküni özi eýelenip, hiç kime hiç zat berenak, galan puluny diňe özüniň başda oturmagy üçin harç edýär. Keseki döwletlere, Putin ýaly adamlara, Erdogan ýanaklara pul berýär, maňa zat diýämaň diýýär. Başga-da berýänleri bar. Indi men ýöne nemesini aýdyp gidýän. Bu özüni saklamak üçin biziň halkymyzyň baýlygyny nalewo naprawo sarp edýär. Şol üçin hem biz eger şunýanak problemalardan dynjak bolsak, eger ýurdumyzda ýurdumyzyň baýlygy öz halkyna siňdirjek bolsak, onda hökmän her welaýat özi öz ýolbaşçylaryny belläp, öz mesny wlastlary öz ellerine almaly, şo taýdaky ýaşaýan adamlardanam häkimmi, näme bellejek bolsalar, şo taýda özleri bellemeli. Şuny biz özümize prinsip edip almaly. Eger şu prinsibi biz ýurt dolandyryşynda eýelenmesek, edibilmesek, hemişe şunýanak problemalar bolar durar. Hökümete, merkeze gelen adam beýleki sesini çykarmaýan oblastyň agzyndan çöregini alyp, başga sesini çykarýanlara berer, ýa-da bir haramzada ýanak kesekileri ekläp ýörer diýdiler. Şol üçin özümiz öz ýaşaýan ýerimizde öz mes wlasty öz elimize alaýly. Hiç kime hökümete ynanmaly däl. Diňe halkyň özi islendik wagty hökümet ýolbaşçyny aýryp bilmeli. Bi bir mesele. Ikinji e, watandaşlar ýaňky Ukrain e, ors dawasynyň üstünde. Ors diýjekkä men hiç diýesim gelenok Putin dawasynyň üstünde. Häzir indi başga bir etaba geçdi. Öň Putin pikir etýärdi, bir towar ors diplomatlaram şeýle pikir etýärdi. Daşary ýurtlarda-da şol ýaly pikir etýänler bardy. Aý dünýäniň ikinji armiýasy eýýäm Ukrainany alar, ozan e, güýji bar adam, oňa hiç kim garşam diýibilmer, aý bir sanksiýa bilen gutararly diýip, hemme kişi ýönekeý pikir etdiler. Ýöne häzirki ors-ukrainiň dawalary eýýäm başga etaba geçdi, hem mazmun tarapdan, hem geografiýa tarapdan, hem syýasy tarapdan eýýäm başga etaba geçdi. Sebäbi şu urşuň netijesi geljekki ýurduň dünýädäki dünýäde boljak täze düzgüniniň esasyny bunýadyny gurýar. Putiniň dawasy Zapad bilen, siwilizasiýa bilen şundan ybarat. Putin syýasata garaýşy birinjiden-ä bandit nemesi bilen, ikinjiden on dokuzynjy asyryň syýasatçylarynyň prinsibi bilen ýurtlary basyp alyp, özleri gubernator belläp, ýolbaşçylaryny özleri goýup, şolara krişe bolup, olaň gazanjy pulundan şolaň elinden aljak bolýardy. Şeýtdiribem şu güne çenli ýurt dolandyrdy. Bütin Orta Aziýa döwletlerinem, diktatorlarynam gollap oturan şi. Men onuň içinde güýjüm bar, dünýäde iň güýçli armiýam bar, äneke Wagnerim bar, ä çeçenlem bar, kelle keserlem. Hiç kime men size zat diýdirmerin. Eger biri seň garşyňa çyksatde, men özüm olary aýryp bererin o problemany. Eger dünýäň ýüzünde eger siziň garşyňyza sanksiýa girizjek bolsalar, men onuň içinde weto prawam bar. Sanksiýa girizmerin, Sowet bezopasnostda güýjüm bar, diplomatlam bar, sizi islendik wagty hem dünýä möçberinde onuň içinde hemem eger ýurduň içinde biri halk aýaga galyp nime etse olaram gurup ýatylar, oňa-da hem ofitsialnyý güýjüm bar, hem kelle keserlem bar diýip şolardan pul alyp sowup ýördi. Putiniňem şu urşunyň mazmuny Zapatdan isleýän zady şudy, şu diktatorlar meň itlem, meň adamlam, şolara zat diýmäge hakyňyz ýok, şoňa garantiýa ber diýýärdi. Ola eden etdiligini etsin, siziň şolar bilen işiňiz bolmasyn, siz bize näme etmelidigimizi öwretjek bolmaň diýýärdi. Ýöne dünýäň ösüşi şu günki gün bir etapda ki, indi dünýäň ýüzündäki kanunlara. hormat goýmaýan, dünýädäki düzgünlere hormat goýmaýan döwletde dünýä uly howp döredip bilýär. Oňam näme üçin howp döredibilýär? Sebäbi tehnologiýa ösdi indi. Ýaňy covid meselesinde hemmämiz gördük. Dünýäň bir çetinde bir mikrob bilinmäni galsa, gözden düşse, bütin dünýä nähili howp salýanyny gözümiz bilen gördük. Hemme samolýotla ýatdy, poýezdla ýatdy. Bütin döwlet, zawod, fabrikleriň hemmesi durdyla. Praktiski köçede maşynla-da gezmediler. Bäri ýurtlarda hemmesinde şeýle boldy. Şol üçin birje sany mikrob bir döwletiň içinde açyk bolmasa, habar dünýä ýaýratmasa, öz halkyny gysyp saklasa ýa erbet niýetli bolsa, bir ýurduň içinden bütin dünýäni durşuna durzubilýär. Ikinjiden, tehnologiýanyň ösmegi bilen oturan ýeriňden häzir, hä biziň gepleşip otyr, bir-birimizi görüp otyr. Dünýäde swýaz örän çaltlaşdy. Şu wagtda men dünýäň Kanadada oturan bolsam, ýene on sagatdan o Iranda bolýar. Dünýäň o çetinde bolýar. Gidiş geliş örän ýeňledi. Indi tehnologiýanyň ösmegi bilen terrorizma, terrorist terroristlik hereketler etmek üçin hem örän giň mümkinçilikler döredi. Şol üçin hem dünýäde howpsuzlygy üpjün etjek bolsak, onda dünýäň ýüzünde hökmän dünýädäki bar zakonlara, kanunlara, düzgünlere hormat goýýan döwletler gerek, birinjiden, ikinjiden hemme döwletlerde hökmän aç-açanlyk bolmaly, ýapyk döwlet bolmaly däl, öz halkyny hormat goýmaly, eger öz halkyna hormat goýmasa, öz halkynyň hak-hukukyny, bütin dünýä boýunça prinsipa edilen hak-hukuka hormat goýmaýan döwletler, ol eýýäm ekstremizmiň döremegine, ösmegine, immigrasiýaň o ýurda, bu ýurda halkynyň gitmegine sebäp bolup bilýär. Her ýurtda ki diktator bolsa, şolaň özi dünýä bir howply bolýar. Dünýäde uruş turmagyna getirip bilýär. Şol üçin hem 21-nji asyrda bütin dünýäň ýüzünde hökmän Adam hukuklary deklarasiýasyna bütin döwletler hormat goýmaly. Bütin dünýädäki düzgünleri hemme döwletleri boýun etdirmeli. Şol üçin hem şu sebäpden hem häzirki o Ukrain e, Putiniň urşam şu zady çözmek üçin. Eger Putin şuny ötse, e, e, ýeňsedi, onda dünýä başgaça bolup giderdi. Eger indi Putin utdursa, okey, gürrüňsiz hem utdurdy. Indi gelip 70 ýaşdan soň gelip Kurany gujaklap, indi çeçenlerden özüne hemaýat gözleýär, kelle keserlerden. Indi orslara gyrlyk gutardy. Orslaryň hiç haýsy oňa gulak asanak. Ýaraglarynyň peýdasy ýok. Bütin ýaraglaryny uniştožat etdiler. Dünýäde birje köpük abraýy ýok. Indi kelle keserleriň ýanyna baryp, şolara menem siz ýalak musulman Kuranyňyza hormat goýýan diýip, 70 ýyllap ateist bolup ýören adam indi Remezan Kadyrowdan özüne pena gözleýär. Ol indi gutardy. Onuň hiç hili hormaty ne Orsýetiň içinde, ne daşary ýurtda, dünýäň hiç ýerinde ýok. Ol polnusty utdurdy. Häzir indi ol diňe gezip ýören žiwoý trup. Şo sebäpden häzirki ors bilen e, Putin bilen Ukraýnyň dawasy ýaman reşaýşy etaba geldi. Putiniň döwri indi gutardy. Şol üçin hem näçe Putiniň güýji dünýäde gaçsa, şonça-da diktatorlary aýyrmak hemme halklara-da ýeňil bolýar. Sebäbi Putin öň o Gruziýada edişi ýanak, Ukrainada mesele döredişi ýanak, nemede Pribaltikada mesele döreýşi ýanak indi döredip bilmeýär. Indi oň güýji ýok. Ony gollajak adam ýok. Indi diktatorlar-da ruhdan düşdi. Tem bolýa biziň ýurdumyzy eýläp oturan haramzada ola hiç hili şuny gollar ýanak hiç hili esas ýok. Ne oň ukyby bar, ne o kanunçylyk esasynda dur, ne o bir adam bilen gepleşip bilýär, ne o bir öz halkynyň şunýanjak göwnüni tapyp bilýär. Şol üçin muň durmagyna absolýutnyý esas ýok. Şuň durmagyna bolan sebäp biziň halkymyzyň sesini çykarmaýanlydygy, Putiniň gollaýanyny dünýä ugrabende, dünýä diplomatlarynyňam bir durnuklyk döwründe aý özleri islemese biziň hem işimiz bolmasyn diýip gezip ýörşüdi. Şol üçin ol faktlaryň hemmesi aýrylyndy. Indi dünýä döwletli, politikli-de bilýär, bir ýurduň içinde diktator bolsa, şo geljekde hemme ösen döwletlere uly howp döredip bilýär. Şo sebäpden şu günki gün hemme şertler bar. Indi biziň halkymyzam dört ýyl yzygiderli biziň halkymyz gahar-gazaply, gorkmany, gahrymançylykly herekediniň netijesinden halkam indi bildi. Halkyň hemme betbagtçylygy diňe bir zatdan, bir haramzada ýurdy talap oturmagyndan. Şol üçin biziň halkymyzam aýaga galdy. Şo sebäpden şu günki gün eger çala biraz hereket etsek, çala halkymyz aýaga galsa, biziň aktiwistlerimiz agzybir bolup, Gije-gündiz hereket etdiler. Şu adamy ýöne prosta şeýle ýurtdan kowubam goýberýär. Şuny aýyrmak hiç hili kynçylygy ýok. Myrat aga men häzir aýtjak zadym şudy Myrat aga. Bolýa. Sag boluň. Mikrofonyňyzy öçüriň Muhammet aga ses gelmesin. Gaty dogry belläp geçdiňiz menem goşulýan. Ine häzir dünýäde gün-günden sosial medialar we başga sistemalar, ýagny informasion sistemalar ösüp gidip otyr. Gün-günden YouTube-am täze opsiýa goşup gidip oturandyr. TikTok-am goşup gidip oturandyr. Facebook-am hemmesi ösüp gidip otyr. Gurbanguly Berdimuhamedow diňe bize garşy däl, şul informasionnyý potoklara garşy göreşýär. O mümkin däl. Ýagny olary ýeňmek mümkin däl. Şonuň üçin näçe betondan çaýylan ýaňky binary Türkmenistanyň daşynda gurmasa-da, Türkmenistany türmä salsa-da içinden informasiýa çykýar. Içine informasiýa girýär. Şonuň üçin her bir adam Türkmenistanyň içine informasiýa alyp paýlaşmaly we Türkmenistanyň içine informasiýa salmaly. Diňe biziň şul ädimlerimiz eýýäm şulary ýaňky ýatyrýar. Indi başga bir zat diýjek bolýan zadym häzir Türkmenistanda bir topar zatlar üýtgeşik bolup geçip otyr. Mysal üçin Lebapda adamlary MHM we polisler adamlary uruşdyryp pul goýup ýaňky oýnaýarlar. Üns beriň nähili nokada demoralizasiýa geldi ýagny ahlak taýdan nähili nokada hukugy goraýan adamlaryň moraly düşdi. Ine men öňem aýdyp gelýän Türkmenistan döwleti ýok. Kartinka bar Serdar Berdimuhamedow Türkmenistanyň prezidenti ýaly kartinka bar. Aňyrsynda boş hökümet institutlary, ýagny parlament hökümeti, mejlis hökümeti, onuň aşakdaky ýaňky organlary, welaýat, etrap, şäher, oba organlary ýok. Bolsa-da olaryň güýçleri ýok, olar hiç zat edibilenok. Ikinji, ýerine ýetiriş häkimiýeti, Kabinet ministr hiç zat edibilenok Gurbanguly bir zat diýmese ol kartinka serdar diňe ýaňky kartinka emele getirýär habar watan habar programmasyny işleýär başga çözülýän zady ýok onuň aşakdaky ýaňky ministrlikligiň ýerlerdäki bölümleri hiç zat edibilenok ýokary seredip durlar ýokardakylar Gurbanguly Berdimuhamedowa seredip dur bulam trek çekip rally edip gezip ýör Türkmenistan meňki diýip üçünji Kazyýet hökümeti. Konstitusiýanyň esasynda üç sany hökümet bar. Parlament hökümeti, mejlis hökümeti, ýerine ýetiriş hökümeti we kazyýet hökümeti. Ol işlänok-a. Kazyýetde öz hakyňy gorap bolýarmy? Ýok. Iki adam göreşse, uruşsa kim pul köp berse, şo ýeňýär. Ondan adalatly hakyňy goramak diýen zat ýok. Hökümet seň haklaryňy her wagt bozýar. Bir ýerde hökümeti ataka edip, ýaňky öz hakyňy gorap bolýarmy? Ýok. Onda oňam ýaňky demoralizasiýa edilen, oňam ýaňky güýji ýok, oňam bir başarjak zady ýok. Hemmesi şol üç sany hökümet diňe Gurbangulyň arzuwlaryny işleýär. Men şoň üçin diýýän, MHM-daky işleýän bir özüne göwün ýetýän, adalatly, öz içinde intek terbesi bar bolan, öz adamçylygy ýitirmedik adamlar, polisiň içindäki işgärler adamçylygyny ýitirmedik, özi çalyşmalara taýar adamlar biz häzirem aýdýarys bize habar beriň biz siziň bilen işläris Türkmenistanyň içinde we bu tarapdan içinden halkyň içinden hökümediň içinden hemme tarapdan Gurbangulyny tussag edip biz bütin dünýä görkezeris türkmen halkynyň nähili abraýlydygyny we türkmen halkynyň nähili güýçlüdigini. Şoň üçin ine organda işleýän adamlara araňyzda bozulan adam köp. Sistema sizi bozdy. Sizi siziň sistemaňyz doly bu tarapdan başga tarapa geçdi. Zulum tarapa geçdi. Siz zuluma hyzmat edýäňiz. Goýuň şo zatlaryňyzy. Siz Türkmenistany katastrofa getirdiňiz eýýäm. Siziň eliňiz bilen Gurbanguly etdi hemme zady. Gurbanguly näme diňe komanda berýärde sizi bir birden türmä basýar, ogurlyk etdirýär, türmä basýar, ogurlyk etdirýär. Ýaňky ol belka w kolese krutится diýýär-ä, şol ýaly siz belka ýaly aýlanyp dursuňyz bir nokadyň daşynda. Şonuň üçin siz özüňize jogap bermeli, siz jogapkärçilik almaly. Şu gün sen hökümetde bir post eýeläp dursuň. Sen diňe Gurbanguly däl, o Gurbangulyň posty däl, ol hökümet, döwlet posty. O ýerde jogapkärçilik Gurbangulyň öňünde däl, Halkyň öňünde jogapkärçilik. Şony siz düşüneňzok. Biz şony size düşündirjek bolýas. Kasam aýdanyňyzda siz Gurbangula ýaňky kasam aýdaňzok. Siz halkyň öňünde, döwletiň öňünde kasam aýdýaňyz. Men Türkmenistan döwletini goran, konstitusiýasyny berjaý ederin, halkym üçin hyzmat ederin. Hany hyzmatlar? Hany goraýan zadyňyz? Pagon aldyňyz, göni neme korrupsiýa geçip gidýäňiz. Siz hukuk goraýan gurmalar däl-de, hukuk bozýan terroristler bolduňyz. Düşünýäňizmi şo zatlara? Size nähili düşündirjegimizi-ä bilemzok. Ýa şol şolar ýaly ýaňky tupoý bolduňyzmy ýa şolar ýaly eýýäm demoralizasiýa bolduňyzmy? Gowy zat aýtsak üstümizden gülüp şo haramlygyňyzy edip ýörsüňiz. Onda graždan urşy turar, onda sizi bir-birden tutup atarlar. Başgaça düzelip bolmaýar, düzedip bolmaýar. Putin nähili güýçlüdi, ýaňyja Muhammet aga dogry belläp geçdi. Nähili güýji bardy? 2022-ä çenli. Islendik ýerde Ýewropada islendik spetsoperasiýa geçirip bilýärdi. Adamlary öldürýärdi, Londonda, başga ýerlerde adamlary atyp öldürýärdi. Indi nähili? Gaçyp aýlanyp ýör. Dinini çalşyp ýör, özüni goramak üçin. Gurbanguly kim? Siz Gurbangula daýanýaňyz. Oň onça-da güýji ýok. Ine Putin ýykylan güni Gurbanguly ýitmeli. Ýitmese şony köçede zorlarlar tutup. Indi şol ýaly Gurbangulyň fundamenti Putin. Näme üçin biz Putiniň hakynda gürrüň edýäris? Sebäbi biz zulumyň gelip çykýan çeşmesini aýdýas size. Şul Putin bolmadyk bolsa Gurbanguly bolmazdy. Şu Putin ýörite bir ministrini ýaňky FSB-iň uly wezipeli adamyny Türkmenistana ugradyp, şoň Gurbangulyň ýaňky üsti bilen Nyýazowy öldürip Gurbangulyny goýdurar. Häzir men öňem aýdýan Watan dönügi Türkmenistanda pardon Türkmenistanda Watan dönügi, bütin halkyň öňünde dönüklik eden Raşid Meredow. Raşid Meredow Putiniň sistemasynyň tarapyndan Türkmenistana gözegçilik edip, hemme bolup geçýän zatlary satyp duran adam. Bilýäňmi şony? 23 ýyldan bäri witse-premýer şuny aýryp bilenoklar. Näme üçin aýryp bilenoklar? Elläp gör Lawrow derrew jaň edýär. Hemmäniň işini görýäs diýip. Şol ýaly ýallaklar, Putiniň ýallaklary Türkmenistany kontrol edýär. Şonuň üçin Berdimuhamedowa näme edýärler? Halkyňa näme etseň et, zorla, öldür, puluny ogurla, näme etseň et, ýöne sen biziň aýdanymyzy edip dur, biz seni gorarys. Onam Raşid Meredowyň üstünden kontrol edýärler. Ine Türkmenistan. Iki sözde diýseň şul. Hany döwlet, Türkmenistan döwleti? Hany Türkmenistanyň bitaraplygy? Hany Türkmenistanyň hökümetleri? Parlament hökümeti, ýerine ýetiriş hökümet, hany kazyýet hökümeti? Ýok. Men şoň üçin diýýän, Türkmenistan döwleti ýok. Biz Rossiýanyň koloniýasy. Rossiýa ýykylan wagty biz azatlyga çykyp ýetişmesek, beýleki gelen adam güýçlener-de ýene Türkmenistany koloniýa eder. Biz Raşid Meredowy tussag etmeli. Serdar Berdimuhamedowy, Gurbanguly Berdimuhamedowy we onuň ýegenlerini tussag etmeli. Şony tussag edip, biz şolaryň işlerini görmesek, Türkmenistan döwleti ýok, bolmaz, arzuwam edip ýörmäň. Özüňizi aldamaň. Indi şony düşündirjek bolýas. Biz syýasatçylar size çeýnäp bermeli şu zatlary. Ine çeýnäp berýäs. Indi indiki sorag. Men azjyk ýaňky Muhammet aga rugsat berseň wideo görkezeýin. Nurjan apa salowmaleýkim hoş geldiňiz. Salamlar. Bagyşlaň biraz giç geldim. Ýok tapawudy ýok. Siz soldat ýaly çagyrsak ýaňky soňky moment çagyrsaň ylgap gelýäňiz. Berekella. Salam Nurjan salam. Salam salam. Bu bu arada doglan günüňiz gutly bolsun. Jan saglyk, agzybirlik. Aktiwizme dowam. Hormatly watandaşlar, men size bir kan wideo görkezeýin, şu Russiýa bilen Ukrainanyň arasyndaky bolup geçýän täsin üýtgeşikler. Näme üçin täsin? Öň Russiýa ýeňjek bolup, ýaňky Ukrainanyň içinde gürleş göreşýärdi. Indi uruş Russiýa geçipdi. Kardinalny hemme zat çalyşdy. Ine üns beriň, men size görkezeýin, watandaşlar. Birnäçe kadrlary ine özüňiz internetde görüp bilersiňiz. WSU w Kursk oblasti сегодня diýip ýazsaňyz bir topar wideolar bardyr. Men size bir kiçijik ýaňky nemäni görkezeýin. TikTokdaky informasiýany. Just listen. Şular ýaly kiçijik TikTokda rolikleri özüňizem görüp bilersiňiz. Ine, şonuň üçin men öňem aýdýan, biz şuňa çenli adamlary taýýarlap gelýärdik we Russiýa bilen Ukrainanyň urşuna seredip gelýärdik. Putiniň daş-töweregini analiz edip, şonuň ýagdaýyny ýaňky izuçat edip gelýärdik, öwrenip gelýärdik. Sebäbi Putine bagly, eger biz adamlary çykarylmasak öň, hökman Putin goşunyny iberip, ýagny 5000 adam, 3000 adam atardylar. Türkmen eşiklerini geýip, ofiserlerini, ýagny türkmen ofiserleriniň eşiklerini geýip, spesnaz hökmünde girip atardylar. Muny Gazagystanda etdiler, muny Ukrainada etdiler, muny Belarussiýada etdiler. Türkmenistanam ederler. Ine şoň üçin biz esasy güýjümizi şo Putiniň ýykylmagyna görä goýduk-da, esasy güýji şoňa ýaňky harç ederis, haçan-da belli wagt bolanda. Şoň üçin protestler başlar. Taýýar boluň. Eýýäm siz ýerlerde, obalarda, etraplarda, obalardan başlap, oba sowetini özüňiz saýlaň. Öňki işlemeýän oba sowet bolsa, ýaňky A, A harpyna şermende, gürläbilmeýän, ýallakrak bolsa aýryň-da özüňiz geçiň şo ýere, eliňize alyň oba soweti. Oba soweti eliňize alsaňyz, siz topragyňyzy eliňize alýaňyz. Türkmenistanyň Konstitusiýasy boýunça halk esasy Türkmenistanyň döwletinde iň ýokarky organdyr. Seň ýaşaýan ýeriňde oblsowet iň ýokarky organdyr. Ine Fransiýada şular ýaly, Amerikada şular ýaly, hemme döwletde şular ýaly Türkmenistanyň Konstitusiýasy hem şoňa mümkinçilik berýär. Şonuň üçin oblsoweti eliňize alyň. Şo ýerde arçyn oblsowete hyzmat edýän bolsa, şoňa karar çykaryň. Şuny et, şuny et, şuny et. Etmeýän bolsa, şony aýryp täze arçyn goýuň. Arçyn bilen razabrats etdiňizmi? Indiki ädim üýşüp obalar bilen üýşüp etraba geçiň. Etraby çalşyň. Şeýdip etrap-etrap bolup özüňizi welaýat hökmünde özüňizi goraň. Muhammet aga diýip geçdi. Düýn biz aýdyp geçdik şo zatlary. Sebäbi Hökümet ýok. Bizde döwlet ýok. Bizde döwlet gurluş sistemasy ýok. Döwlet institutlary ýok. Döwlet institutlary näme? Häkimlikler işlemeli. Häkimlikleriň ýaňky häkimlikden başga bir topar wedomstwolar, organizasiýalar işlemeli. Olar işlänok-a. Olar hemmesi Serdar bilen Gurbanguly Berdimuhamedowyň agzyna seredip durlar. Ondan iş bolmaz. Olar özbaşdak işlemeli. Olar Konstitusiýanyň esasynda öz wezipesiniň jogapkärçiliklerini ýerine ýetirmeli. Häzir nähili jogapkärçilik ýerine ýetirýär? Hiç hili. Sebäbi hiç zat etdirenok, olaryň haklaram ýok dogrymy aýtsam. Şonuň üçin hökümet işgärlerine ýüzlenýän, siziň hak siz haksyz Jogapkärçiliksiz adam, bir ýerini satyn alyp gelen adamlar ýa-da bir ýere bellenen adamlar diňe Gurbangula wepaly bolany üçin. Goýuň indi o zatlary. O zulumdan häzir Putin ýykyldygy olar gaçyp gidýär. Soň näme halkyň ýüzüne seretjek bolýaňyz. Aý biri gelip et gider, menden hiç zat bolanok, men hiç zat edibilemok. Muhammet aga ýeke özi Kanadada oturyp, Türkmenistandan on müňlerçe kilometr daşlykda göreşip rezultat berýär. Sen içinde göreşip rezultat berbiljekkämi? Berbilýäň. Gizlin göreş, partizan göreş, bir-biriň göreşip göreş, wideolar paýlaş. Bir topar ädimler bar, ýüz müňlerçe aýtdyk. Ediň, wagty geldi. Häzir her adam ýapyşmaly. Türkmenistan üýtgemeli. Şans. Şansy gidirdik, Ýene on ýyllyk basylýas. Ol Serdardan soň eýýäm Kerimguly zapasnoýda. Häzir agtygy boldy, olam eýýäm zapasnoýda girdi. Ine, yzygider biz görkezip dur nirä katastrofa, haýsy katastrofa Türkmenistan barýar. Üns beriň, pikirleniň. Biz ýalan diýýän bolsak, özüňiz pikirleniň, kelläňiz bar. Serediň. Başga wariant bolsa bize düşündiriň, mümkin biz ýalňyşýas. Şol ýaly. Geliň men size bir wideo görkezeýin. Ine, Türkmenistanda Gurbanguly Berdimuhamedow näme işleýär? Türkmen halky Türkiýede, Rossiýada kösenip, gaçyp, ýaňky polisden, MHM, ýerli MHM işgärlerden gaçyp ýören bolsa, deportda kösenip ölüp gidýän bolsalar, köçelerde ölýän bolsalar, Türkmenistanyň içinde bir topar TikTokda wideolar bar, adamlar nahara, çörege çörege gytçylyk bilen iýip bilenok, mätäç şo zatlara. Bul näme işläp ýör, üns beriň. Bul Türkmenistan bilen işi ýok, bul öz Täze ýamynyň keýpi bilen Galkynyş işi. döwrüne mynasyp ýörelgeler bilen üstünlikli rowaçlanýar. Munuň şeýledigini hepdäniň dowamyndaky wakalaram tutuş aýdyňlygy bilen tassyklaýar. 24 nji awgustda türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy, hormatly il ýaşulusy Gurbanguly Berdimuhamedow gysga wagtlaýyn zähmet rugsady döwrüniň dowam edýän pursatlarynda Ahal welaýatynyň Bäherden etrabyndaky Arçman şypahanasynda bolup, onuň Men size aýdaýyn näme üçin şol öz dynç günlerini duruzdy. Normanda 23 gün 25 gün dynç almalydy. Awgustyň başynda gitdi. Ylgap geldi. Gorkýa muň kreslosyny alarlar diýip, ogluny zyňarlar diýip, ylgap geldi yzyna. Gorkup. Şondan özüni görkezip men ba bärde diýip, ýaňky o ýere bu ýere baryp özüni görkezip başlady gorkup. Gylyň üstünde dur. Ynanyň. Biz içinden habar alyp durus. Özem diýen. Arçmana näme çykyp bardy? Şo ýerde ýaňky Balkanda partlaýyş ýaňky serişdeler bar, partlaýyş toprak bar, partlaýyş ýaňky neme bar. Şolary şo ýerde gurluşyk edýän diýip Eýrana Amerika bizi yzygider seredýär, Amerikadan gizläp, halta salyp Eýrana çykaryp daşary ýurda satýarlar. Şoň üçin barýar ol. Diňe haramlyk etmek üçin. Ol Türkmenistany düzetjek, türkmen halkyna ýaňky zawodlar, fabrikler gurup, metbugat öýleri, medeniýet öýleri, bolnisalar, poliklinikalar, mekdepler gurmak üçin baranok o ýere. Üns beriň. Çäginde gurulmagy meýilleşdirilýän hem-de durky täzelenýän binalaryň taslamalary, şypahananyň bejeriş düzümini kämilleşdirmegiň mümkinçilikleri bilen tanyşdy. Häzirki döwürde Gahryman Arkadagymyzyň ähli ugurlar boýunça baş. Men bir zada düşünemok, şu adam arhitektormy ýa milli lider? Milli lider siziň pikiriňizçe näme etmeli? Milli lider näme etmeli? Milli lider Türkmenistanyň 30, 50, 100 ýyl geljegini kesgitläp ideýalar bermeli. Milli lider Serdar Berdimuhamedowa oturyp pikirler bermeli. Nähili halk ösdürmeli, nähili halkyň sosial problemalaryny çözmeli, ideýalar bermeli, pikirler bermeli. Bu näme edýär? Bu nirde ogurlyk edip bolýar? Gurluşyk et, ogurlyk edip bolýarmy? Şo ýere barýar-da, ýa gurluşyk edýär. Gutaran bir kezzap. Ine biziň milli liderimiz. Şonuň üçin men öňem aýdýan, Arçynlykdan başlaň, oba sowetden başlaň, eliňize alyň öz döwlediňizi, öz ýerleriňizi eliňize alyň, etdirmäň porty bir uçastkowa, MHM işgärine, ýerine goýuň, şo ýerde ýeke-täkdir uçastkowy, bäş-alty ýokdur. Sen otur, ýa ertir gije saňa kelläňe kerpiç gaçar, otur insim diýseň, ol gorkup başlar. O bolsa näme edýär? A, ýaňky dul aýallary görüp, şo ýerde ýaňky ärleri daş ýurtda işleýän aýallary kowlap ýör. Maňlaýyna bir gezek kerpiç goýularyň şoň. Düşünsin, halkyň öňünde durmaly däldigini. Şol ýaly siz özüňiziň bardygyňyzy kesgitlemeli. Biz size ekstremist hereketleri ediň diýemok. Ýöne eger-de bir adam kanun bozup göreşse, biz bir gezek, on gezek, ýüz gezek aýtsak, etmese, haýsy ýol galýar? Aýdyň maňa. Ýazyň kommentariýada. Ine şul ýaly biziň milli liderimiz, ine üns beriň, ýaňky arhitektor bir topar zat edýär, bir topar adamam Laýyklykda oturyp Arçman ýazýar. şypahanasynda täze bejeriş binasyny gurmak boýunça degişli ministrlikler we pudak. Ine serediň, döwlet adam üçindir. Haýsy döwlet? Hany şo döwlet? Görkeziň haýsy adam üçin şol? Diňe bir adam üçin. Şo ýerde ýalňyş ýazypdyr. Döwlet bir adam üçin. Döwlet adam üçin däl. Döwlet bir adam üçin, onuň adam Gurbanguly. Ine şoň üçin gelip özi öz döwledini, öz binalaryny gurup pullary ogurlap ýatyr. Ine şul ýaly. Toplaýyn dolandyryş edaralary bilen guramaçylyk-nyň saglygyny goramagyň Üns beriň, wajyp wezipesi. arhitektor, muň ýa arhitektor ýa bilim barmy? Ine men arhitektor stroitelnyý fakulteti gutardym. Men boýun alyljak ýa göni aýdaýyn. Sebäbi arhitekturnyý stroitelnyý fakultetde inženeri bar, arhitektory bar. Men inžener bölümini gutardym. Men arhitektura goşulyamok. Lýuboý arhitektor menden gaty güýçli. Men oň şo hünärmentiň ýaňky derejesine barybilmerin. Men sebäbi bäş ýyl okamadym olar ýaly. Men inženerlikde hawa, derrew ýaňky öz derejämi aldyryp bilerin. A bul adam medik, zubnik onda-da. Nähili arhitektura goşulyp bilýär? Diňe daşynyň owadanlygyny seredip bilýärmi? Ol diňe bir serediş. Beýleki ýaňky arhitektura ugrundan başga zatlaram bar, urbanizasiýa bar, gradostroitelstwo, bir topar zatlar bar, oňa näme seredýär? Ýa 22 ýylda özi özi özüne bilim berdimi? Şol ýaly bir idiot. Digine üns çekdi. Şunuň bilen bagly, täze binanyň ýanaşyk ýerlerine. Muňa serediň, şuňa idiot diýmelimi ýa kloun diýmelimi? Aýdyň özüňiz. Milli lider diýýär. Bul näme edip ýör bul? Toýa bardymy? Festiwala bardymy? Ine biz bärde rok konsertleri ýaňky ahrana edýäs-dä. Ine şu rok konsertlere gelýän adamlar şeýle. Milli liderler şeýle gelenok. Men nädip düşündirjegimem bilemok. Şol ýaly idiot. Näme edýäninden habary barmyka şuň? Ýa-da aý, meni görkeziň telewizorda, telewizordan meni aýyrmaň, nägeýinsemem görkezip duruň diýse, Watan habar ýalak ýalan programmasy ylgap ýaňky muny wideo düşürdi. Abadanlaşdyrmagyň ugurlary, binalaryň bezeg. Umuman şeýle, men ýene bir wideo görkezjek, şonuň bilenem Muhammet aga men bes etjek. Ine serediň, şuňa näme diýip bolýar, ine şul wideolara näme diýip bolýar? Biziň halkymyza ölüp dur. Türkmenistanda bir topar adam iýmäne mätaç. Türkiýede adamlar ölüp ýatyr görgürler bagyşlaň jesedi morgda ýatyr şony iýdýänem ýok. Konsullyga oň bilen işem ýok. Edil Gurbangulyň bir görnüşi. Ine bul adam bolsa milli lider hemme zada goşulýan hemme zady bilýän At çapyp bilýän, welosiped sürüp bilýän, goşgy ýazyp bilýän ýazyjy, şahyr, ýaňky maşyn bejerip bilýän, asmanda uçup bilýän pilot. Şul adam näme edýär? Halkyň şul azaply gününde, halkyň şul kynçylykly gününde näme edýär? Üns beriň. Ine şul adam şunuň ady kezzap, ýalançy, ýallak. Nyýazowyň elini ogşap, ýalap, apbak eden adam şul häzir özüni bütin dünýäde Türkmenistan halkynyň milli lideri diýip görkezjek bolýar. Näme üçin şu wideony ýapdy? Näme üçin şul ýaňky ralini görkezdi? Ine Türkmenistanyň içinden gelen maglumat. Şul adam Türkmenistanyň komandasy, ýagny sportiw komandasy olimpiadada bir medalam alyp bilmedi. Gaharyna men size görkezerin diýip, ýaňky maşyn münüp özüniň edermenligini görkezýär. Türkmen halky ölüp ýör, türkmen halky katastrofada, Türkmenistanda sosial katastrofalar bar, ýagny tehnologik katastrofalar, ekologik katastrofalar bar, ykdysady katastrofalar bar, syýasat katastrofasy bar, içki daşky syýasat. Muňa paýhyna-da däl. Şu milli lider hakykatdanam birinji jogap bermeli. Sen kimiň lideri? Hany seň liderçiligiň? Hany sen syýasatda syýasaty düzedip Türkmenistany ösdürýäniň? Hany seň içki syýasatyň? Näme üçin içki syýasatyň şular ýaly netijelere getirýär? Hany ykdysady syýasatyň? Näme üçin ykdysady syýasatda sen prezidentiň öňüne ylgap, öňünden ylgap gidip Dubaýdan karz alýaň, Katardan karz alýaň, bütin dünýäde eliň ýaňky görkezip pul diläp ýörsüň. Hany syýasat? Bul syýasat däl, bul kezzapçylyk. Ine men şuny görkezjek boldum size. Bagyşlaň wagtyňyzy alanym üçin. Indi biz gepleşige geçeli, hormatly watandaşlar. Ine şul ýaly Ýurduň agyr wagtynda, halkyň nahara mätäç bolan wagtynda, biziň watandaşlarymyz daşynda ölüp, kösenip ýören wagtynda bir Milli Lider diýen kezzap bütin dünýä ralli görkezýär. Onsoň men size sorag berýän, nähili Türkmenistan abraýly bolsun? Kim Türkmenistanyň abraýyny gaçyrýar? Kim Türkmenistany masgara edýär? Muhammet aga bilen Myrat Gurbanowmy şu zatlary adamlara görkezýän türkmen dilinde türkmen kontenta şu zatlary görkezýän ýa şony bütin dünýä görkezýän adammy? Muhammet aga, sen şuňa näme diýjek? Myrat aga, gözde ýaňy janyň köýüp zat aýtýaň-da, men birnäçe zady bellejek şu taýda. Birinjiden, hemme diktator döwletlerde bir simptom bar. Şu gorky, gorky metod bilen halky syýasatdan daşlaşdyrýarlar. Halky başga gep-gürrüňler bilen, başga zatlar bilen, bir topar mehanizmler bilen güýmeýärler. Biziň hem halkymyz, ä biziň ýagdaýymyzam şeýle. Bütin halk kösenýär. Her kim öz durmuşyny, öz meselesini özi çözjek bolýar. Soňam ahyrda şuňa gelýärler, ýok-ow, bi meseleleri özüň çözüp bolanak. Bi döwlet tarapdan saňa döredilýän mesele. Muny çözjegem bolsaň, hemmesi bilen bilelikde çözmeli. Bütin halk bolup çözmeli. Ýurduňa özüň eýe çykmaly. Şu keselçiligiň hem bir topar simptomlary bar. Halk biri-birine ynananak, kezzapçylyk köpelýär, aldaw köpelýär, binamysçylyk köpelýär, etigatsyzlyk köpelýär, dinsizlik köpelýär, dindarlar kezzap bolýar, Dindarlar pul üçin halky aldaýarlar, köseýärler. Şularyň hemmesi şuň simptomlary. Diňe bir zatdan gorkup etýärler olam. Esasy şoň durmuşyna gön täsir goýýan, şony betbagt etýän zada ýüz urjakka bolup, başga sebäpleriň üsti bilen, başga ýollar bilen öz durmuşyny çözjek bolýarlar. Şoňa gaýratlary, huzurlary gelenak. O biziň betbagtçylygymyz bir adam biziň ýurdumyzy kösäp ýör. Şondan şony aýyrsak hemme meselämiz çözülýär, ýurdumyz eýe çykýar. Şu zatlary gazanýar diýip pikir etýän adam ýok. Hemme ýurtda şo bolany üçin diktatorlyk otyda. Ýöne haçanam halk şoňa gelse, eýýäm rewolýusiýa bolýar. Eýýäm diktatorlardan dynýarlar. Bir kezzaba, bir akmak psih bolnoý, oňa hiç nemesi ýok. Aýnap ýör. Aýnap ýör diýen zady türkmenlerde bir neme bar-da, hiç kim towugyna tok diýenak, onuň etjek işini edip ýör. Ol ne kanuna, ne wejdana, ne dine, ne däbe, dessura gabat gelýän zat däl ýaňky ýaly. Ýogsa sen bir özüňe hormat goýýan bolsaň, öz çagalaryňa hormat goýýan bolsaň, bir däp-dessura hormat goýýan bolsaňam, halkyň aşyk edip ýörkä. Türkiýede gul bolup ýökäle gelip o maşynçy görkezip oýun çykarmak geregi ýok, aýnamak geregi ýok. Bi bu haramzadaň haramzadalygy üçin. Şol üçin bu meseläni goýaýlyň. Biz özümize degişli zady. Biz haçanam özümize gelipde şu ýurt biziňkow, şu eje-kakalarymyzyň, ata-babalarymyzyň bize miras goýan zady. Biz näme üçin şunýanak baý ýurtda kösenip ýörmeli? Näme sebäbi bar diýip bir oýlansak, hemme zat bize belli bolýar. Şu wagt ösen ýurtlarda, ösen diýen demokratik döwletler diýäkde, hany bir haýsy bir prezidentini gördük, şeýdip ýördük. Birini aýdaga. Gaýratam çatmar, etmerem, öz, eger şon ýanaga etse, eýýäm psihbolnisa salarlar. Şu halka etdiren adam. Hemme şunuň ösüş sekretem şundan ybarat. Halky öz ýurduna eýe çykyp, hökümet ýolbaşçylary naýomnikler, ýagny aýlygyna tutulan adamlar aýlygy näçe alsa, şoňa görä-de jaý alybilýär, şoňa görä maşyn alybilýär, şoňa ugraben ýaşaýan şu şoňa bagly. Beýtdirip bolsa, gymmat bahaly maşyny görkezjek bolup gezip ýören adam edibem bilenok. Etse öz ogurlygynyň üstüni açýar. Şol üçin hem metbugat azatlykda bar, yzynda gezip ýörli hökümet ýolbaşçylarynyň ogurlygyny çykarmak üçin, ýüze çykarmak üçin. Ýurtda korrupsiýa bolmasynlygy üçin. A diktatorlar bolsa žurnalistlerden gorkýarlar, aktiwistlerden gorkýarlar. Sebäbi şola gelip aýtsalar olar ogurlyk edip biljekler. Şol üçin hemme zat ýasno zat. Biziň halkymyz özüne gelmeli. Şu keselçilikden açmaly. Şu keselçilik bizi binamys etýär. Bizi biwyždan etýär. Bizi dinden çykarýar. Ahlakdan, däp-dessurdan çykarýar. Bizi öz çagamyzyň garşysyna gitmäge mejbur etýär. Öz garyndaşlarymyzyň garşysyna gitmegine mejbur etýär. Biz öz çagalarymyzyň ykbalyny bir haramzadaň eline tabşyrýas. Biz öz eje-kakalarymyza hossar bolmaly adamlar, eje-kakalar Türkiýede kösenip ýörler, türmelerde kösenip ýörler, hökümet işlerinde işläp kösenip ýörler. Etmeli işleri ahlakdan, dinden, wyždandan, kanundan çykyp halka azar berip ýörler. Şularyň hemmesi biraz oýlansak bize ýasny zat. Şol üçin biz özümize gelmeli. Öz imanymyza, wyždanymyza daýanyp gelmeli, öwrülip gelmeli. Biz öz ýurdumyza özümiz eýe çykmaly. Gorky diňe adamy binamys etýändir, biwyždan etýändir. Şu zadam hemme diktator bar döwletlerde, şu halklarda-da şu biziň aýtýan biziň halkymyza şu günki gün mynasyp neme bolup duran zatlar bar, harakterine bolup duran zat. Beýleki ýurtlarda, ol Sewerny Koreýany gör, ol Orsýeti gör, Orsýeti. Bir haramzada ors bütin ors halkyny aldap, ähä Ukrainada orslara azar berýärler, biz şolary azat etjek diýip, 200 müň azat etjek diýip, 1 million adamy öz halkyny gyrgyna getirdi. Ähä bir topar haramzadalar o-da Alla bilýär. O-da näme üçin? Sebäbi halky gorkuda saklapdyrlar. Ýogsa şolaň içinde azat pikir edýänem bar. Hiç haýsy şu syýasata goşulyşmaly däl diýip bir gorkyny içine alypdyrlar. Olar näme etse etsin men öz günüm gör. Ýok, ony ýanak däl. Şu haramzadalar, ýurt dolandyryp oturan syýasatçylar eger sen kontrol etmeseň seni betbagt edýär. Seni binamys edýär. Seni biwyždan edýär. Seni daşary ýurtlarda köseýär. Sen daşary ýurtlarda öz çagalaň, eje-kakalaň maslygyna eýe çykyp bileňok. Şol üçin hem şularyň hemmesiniň birje ýoly bar. Olaň özüne gelmeli, gorkyny aýyrmaly, bir sorag özümize bermeli. Şu ýurt biziňki, biz näme üçin şu ýurdumyzda, baý ýurdumyzda kösenmeli? Biz şu zada eýe çykmaly. Şol üçin hem hökümet ýolbaşçylary biz kontrola salmaly. Boldy wesselam. Şuny diýibildik, biziň halkymyz eýýäm ýurduň içinde uly üýtgeşikleri geçirip bildi. Sag bol Muhammet aga, ine men şu ýerde bir Kaşpirowskiý diýilýän bir lakamly Atamyrat Saparow Titoş Tituşka jogap berjek bolýan. Ine şu ýerde meni efire çagyrýar her gezek. Atamyrat Saparowa ýörite men aýdýan. Siz birinji bilen hemme aktiwistlerden DWT agzalaryndan bagyşlama soramaly. Ikinji bilen meň öňümde bagyşlama soramaly. Ondan soň biz efirde gürleşip bileris. Ýa şu günki günde siz bir topar hapa töhmet dökdüňiz welin siziň abraýyňyz biziň öňümizde gaty gaçdy. Şonuň üçin bize utanç siziň bilen çykyş etmek. Siz şoňa düşünmeseňiz men düşündirýän. Watandaşlar biz hereketi dowam edeli. Ine şu ýerde ine Atamyrat Saparow ýazýar, senden doýduk herekete geç eýle beýle. Biz hereketde adamlara birinji informasiýa bermeli. Adamlara birinji düşündirmeli bolup geçýän zatlary. Adamlara çykalgalar görkezmeli. Biz şu gün taýýar Türkmenistana baryp hereket eder ýaly. Ýöne siziň bilşiňiz ýaly Türkmenistanda ýeke-täk Muhammet aga, Myrat Gurbanow, Direliş baryp hiç zat edip bilmeýär. Bu mesele Myrat Gurbanowyň, Muhammet agaň we Direlişiňki däl. Bu mesele halkyňky. Döwlet halkyňky. Bul döwlet möçberinde uly zat. Sebäbi biziň garşymyza MHM-ler, poliseýskiler, bir topar çinownikler, bir topar ýegenler, pully milliarderler, bir topar milliarderler göreşýär. Olar taýyn bize garşy. Onuň daşyndan Putiniň we onuň goşunlary. Biz nämämiz bar? Baryp görüşer ýaly. Ýöne özüňi ýaňky nemä atsaň, ertir üstümizden gülerler, bula samsyklar düşünmedem, baryp özlerini ýakyp goýberdiler, boldy. Şonuň üçin birinji bilen biz halk bilen çykyp, öňe çykyp, köşge baryp, Gurbanguly Berdimuhamedowy tussag etmeli. Halk bilen diýýänim hemmesi geregi ýok. Bize on-on bäş müň adam ýeterlik. Ine, haçan siz hereket edersiňiz diýeniňizde, siz taýýarmy herekete? Biz taýýar, biz edip gelip otyrys. Günde edip gelip otyrys. Türkmenistan bilen habar alyp durus, gürleşip durus, maslahat berip durus. Bir topar adam böküp öňe çykjak bolýar, duruzyp durus. Entek gyssanma. Sebäbi 100 adam, 500 adam, 1000 adamyň tolky ýok. Entek bir jemlener, bir 3000, 5000 bolaly. Onsoň bizem barýas, sizem çykyň diýmeli. Diýýäs. Şonuň üçin biz taýýar. Halkyň uly bölegi taýýar däl. Kellesinde taýýar. Şo kellesinde taýýar bolmanam biz wagt alyp dört ýyldan bäri aýdyp taýýarlap getirdik şu nokada. Üns beriň, hökümet, ýaňky kezzap hökümedi, Türkmenistanyň hökümetini basyp alan kezzaplar 33 ýyllap propaganda edip, halky gorkuzyp şo derejä getirdiler. Şo derejeden biz häzirki derejä getirdik halky. Dört ýylda biz 33 ýylda eden zatlaryny polny ýaňky ýumurdyk. Indi hereket galdy. Indi her adam düşünýär. Şul iki sany kezzap bilen geljek ýok. Şul iki sany kezzaby aýyrmasak, şul iki adam bütin halkyň öňünde böwet bolup dur. Şoňa düşündiler. Indi bir kiçijik ädim galdy. Organizowanyý ädim. Ýaňky guramaçylykly ädimler galdy. Şoň üstünde biz işleýäs. Onam nesip bolsa çözeris. Ine, Muhammet aga, meni eşidýäňizmi? Hawa, eşidýän Myrat aga. Bende men şu taýda bir zat aýtjakdym, ýagny bir dowar komment ýazýarlar, aýtýarlar. Men hemme aktiwistlere ýüzlenjek bolýan. Bende biziň şu günki gün bir betbagtçylygymyz bar. Olam biziň halkymyz şu gorkyny döwüp, hakyny sorap bilenok. A şu pričinany hemmämizem bilýär. Biziň dawamyz bu günki gün nähili döwlet strukturasyny gurmaklyk, haýsy ideologiýa bilen ýurt dolandyrmaklyk, ýa haýsy prinsipler bilen neme etmelilik üstünde dawamyz ýok. Biziň esasy biziň halkymyzyň betbagtçylygyna sebäp bolup duran zat Berdimuhamet şondan dynmaly. Şony aýyrjak bolsaň bir sebäp bar halkyň gorkusy. Halkyň gorkusyny aýyrjak bolsaň, halky zol aýdyp durmaly, ýeke däligini bildirmeli. Şu hökümetiň nädogrulygyny bildirmeli. Şu hökümetiň ogurlaýanlygyny aýtmaly. Şu hökümetiň ýurt dolandyryp bilmeýänligini aýtmaly. Bütin dünýä şolaň yzynda durjagyny aýtmaly. Daşary ýurtdaky türkmenleň hemmesi eşerdäkileri gollajaklygyny aýtmaly. Halkyň ýeke däligini bildirmeli. Şu beladan gaçyp sypyp bolmaýanlygyny aýtmaly. Şu günki gün şu şu zatlary aýtmak üçin biz hökmän efire gelip biri aý senden doýduk senden falan etdik diýmeklik hiç hili niýeti dogry adama geregi ýok. Kim şu wagtam ekrana çykyp şu ýaňky meň aýdan prinsipden bilen halky galdyrmak üçin Berdimuhamediň eden etdiligini paş etmek üçin hereket etýän bolsa, oň olara dil ýetirmeklik ol dogry zat däldir. Bu wagtlam. Öz adamlaň arasyndaky dawany gelip halkyň dawasyna öwürmeklik geregi hajaty ýokdur. Kimde kim şu zatlary etse nädogry ýoldan barýar ýa-da hökmän spesslujbalaň oýnagyna düşelde ýa şolar edýän adamlardyr. Şol üçin men hemme aktiwistlere hormat goýýan, hemmesi gahrymançylykly hereket etdiler, ýöne biderek dawalara goşulyşmasyn. Biziň hemmämiziň şu günki gün etmeli zadymyz bütin Türkmenistana zor bilen alyp gidenen aktiwistlerimizi yzynda durmaly, şolary goldamaly, şolara azar berdirmeli. Türkiýe döwletiniň aktiwistleri tutup bermeginiň öňünde durmaly. Şolary etdirtmeli. Şu günki gün şolar bize wajyp zatlar. Eger kimde-kim şu günki gün pikir edýän bolsa, Berdimuhamet daşary ýurtda aktiwistler, öňe çykanlar, hereket edenleri Türkmenistana zor bilen getirmese arkaýyn ýatyp bilýär diýen bolsa, ýalňyşýarlar. Berdimuhamet kimde-kim şoň garşysyna çala bir zat eden bolsa, hemmesini Türkmenistana getirip türmä basmasa, ol arkaýyn ýatyp bilenok. Şol üçin aý men kän zat diýmedim, aý men falan etmedim, maňa hiç zat diýmer diýmeklik ol akmaklykdyr. Şol üçin hem kimde-kim öňe çykan bolsa, kimde-kim aktiwist bolan bolsa, hemmesiniň janyna howp salýanlar, olary Berdimuhamet alyp gitmese ýatybilmeýär. Şol üçin hem şu günki gün biziň borjumyz şu günki gün şundan ybarat ki, şolaryň hemmesini haýsy topara degişligine garamazdan biz şolary gollamany, goramany, şolaryň yzynda durmany öwrenmeli. Näçe hökümeti biz çalt aýyrsak, biz şol alyp giden zor bilen zorlanyp oturan adamlary, daşary ýurtda kösäp, kösenip ýörenleri, türmäň içinde bidelil, bisebäp, ýa hökümetiň günäsi bilen türmede ýatan adamlary biz boşadybilýäs. Şu günki gün şol biziň mukaddes borjumyz, türmedäkileri, syýasy diýemok men, 90 prosent türmedäki ýatanlar hökümetiň günäsi bilen türmä düşen adamlar. Şolaryň hemmesini biz boşatmaly. Şo biziň borjumyz. Türmäň ýagdaýlaryny dünýä normatiwlerine gabat getirmekdir. Şo türmedäki ýatan adamlaň hossarlarynyň ähleki weždanly, namysy, dininiň, ahlagynyň öňündäki borçlary. Şol üçin biz şu haramzadalardan dineýlik. Hemme gürrüňlerem şoňa ugrukdyraýlyň. Kim şul ugurda hereket etýän bolsa, şolaram gollaýlyň, şolary öz dostumyz hasap edeliň. Sag boluň Muhammet aga. Men häzir ýene bir sorag jogap bereýin ýaňky Kasperowskiý diýilýän bir lakamly bir tituşka şol ýaly sorag berdi. Sen pasportlary alyp berjek diýip, çalşyp berjek diýip söz berdiň, sözüňde tapylmadyň diýip. Biz hiç wagt söz beremzok pasportlary çalşyp bereli diýip. Biz pasport aksiýasyny size maslahat berdik, şony başladyk, siz gorkup pasportlaryň kopiýalaryny bermediňiz. Bolmasa uly hatlar giderdi, OON-a giderdi, OON-yň öňünde durardyk biz basyş edip alardyk. Siz gorkduňyz durduňyz. Biz nähili dowam edeli? Biz şoň üçin pasport aksiýasyna çykyş edenimizde bir topary ine pasportlaryňyzy alyp üstüne kredit aljak bolýarlar diýdi. Bir topary bermäň Türkmenistana geçirjek diýip adamlar gorkudylar. Adamlar durdy. Siziň kömegiňiz bilen aksiýa geçirmesek biz şoň netijesini alybilemzok. Şoň üçin bizde günä ýok. Biz şony, pasport meselesini birinji gozgan DWT halk hereketi, birinji bilen çözgüt tapyp beren DWT halk hereketi, halk gorkdy, ürkdi, bir topar adam ürküldi, halk etmedi, indi biz pasportlara çalşyp bereris diýip boýun almadyk biz, biz organ dälmi pasportlary çalşar ýaly, ýöne biz kömek edeli diýdik. Myrat aga, mende bu gürrüňde Ýok, şu zatlary ýaňky ýalan aýdyp, töhmet aýdyp aýdýarlar. Men düşündirýän. Bilsin şu zatlary. Şu gürrüňe barma. Mende bula prowokasionny gürrüň, biderek gürrüňle. Kim şu hökümetden talap etjek diýip, kim näme hereket etse, oňarsa oňarmasa-da, çemeleşse meseleleri çözmäge Şo dogry iş edýär. Ol indi dogry bolup biler, nädogry bolup bolar, bolmar. Ýöne şi biziň halkymyzyň tejribesi. Biz hökümetden haýyş edip hiç zat alybilmeýär. Biz haýyş edibem gördük, hat ýazybam gördük, barybam gördük. Şol üçin şu haramzadalardan dynmaly. Şu biderek gürrüňleri öwlüp germek, ol diňe duşmanyň bähbidine ýa prowokasiýa hökümetiň etýän işleri. Şol üçin o zatlara kelläňi agyrtma Myrat aga. Diňe göni haramzadadan ýurdumyzy dyndarmaly. Halkymyzy azat etmeli. Ýurdumyza eýe çykmaly. Boldy başga gürrüň ýok. Kimde kim şuňa garşy bolsa halkyň duşmany şolar. Gaty dogry. Şonuň üçin watandaşlar öňe gitmedik adam ýalňyşmaz. Gyrada durup tankyt edip töhmet atmak iň aňsat, ony islenik adam başarýar. Ýöne öňe hereket edip, işläp, halk bilen gürleşip, protestler geçirip, durman hatlar ýazyp, režime garşy göreşmek ol kyn mesele, sebäbi sen riske goýýaň özüňi, maşgalaňy, dogan-garyndaşyňy, hemmesini. Şonuň üçin DWT halk hereketi her wagt halkyň tarapynda, her wagt halk üçin hereket etdi. Özüniň bähbidine hereket edip gören däldir. Gaýtyp özi inwestisiýa edýär. Janyny, tenini, puluny, hemme zadyny. DWT halk hereketi oppozisiýa gelende uly üstünlikler gazanyp başlanyldy. Uly üýtgeşmeler boldy. DWT halk hereketi guramaçylykly nähili işlemedigi, işlemelidigini görkezdi. Guramaçylyk köp zatlar etdi. Şonuň üçin DWT halk hereketiniň agzalaryna men her wagt köp sagbolsun diýýän. Tüweleme, her kim her ýerde öz goşandyny goşdy. Kim pul kömek etdi, kim söz kömek etdi, pikir berdi, maslahat berdi, kommentariý ýazdy, ýerlerde listowka paýlady, ýerlerden maglumat alyp berdi, bir topar bir topar işler etdi. Şonuň üçin entek miweleri öňde çöpläris, ýöne biz göreşmeli. Biz medal üçin göreşemzok, biz azatlyk üçin göreşýäris. Azat adam dogulýar, azat adam ýaşamaly azatlykda we azat ölmeli. Ine, iki adam bütin halkyň azatlygyny ogurlap öňünde böwet bolup dur. Onuňam ýaňky ýallaklary we MHM polis guramasy şo halky şul meseläni çözmäne mümkinçilik berenoklar. Biz şo mümkinçiligi döretmeli we şol böwet bolup duran adamlary gyra aýryp meseläni çözmeli. Gurbanguly bilen Serdar Berdimuhamedowyň wagty geldi jogap bermeli. Hemme eden bigünä ýaňky bikanunçylyga hemme konstitusiýasyny konstitusiýany gödek ýagdaýda bozan zatlaryna jogapkärçilik bermeli. Boldy wagty geldi. Indi Putine daýanyp bilmeýär, oň arkadagy ýok, hiç kim kömek edibilmeýär. Gaty dogry belläp geçdi Tip Ylýas. Ine häzir Afganistandan puluna adam getirip terroristik akt ederde, adamlary atyp başlarda, ine men terroristlere garşy göreşýän diýer. Lebapda bir uruşjagaz ederde, ine terroristler çozjak bolýar diýip Türkmenistany ýapar. Hawa edip biler, etjegem bolýar. Ynanyň, muň etjek zatlary gaty köp. Ýöne biz ýol bermeli däl. Türkmenistanyň her bir künjeginde her bir adam düşünmeli, biz Gurbanguly Berdimuhamedowy tussag etmeli. Wagty geldi, jogap bermeli şo kezzap. Halkyň öňünde. Biz nämeden gorkýas? Biz şuny tussag edip ýetişmeris diýip gorkýas. Köçede şu halk şuny zorlar, öldürer diýip gorkýas, şondan gorkýas. Sebäbi biz arymyzy almaly şu Gurbanguly Berdimuhamedowdan. Her bir maşgalada bigünä ölenler bar. Derman ýetmezçilikden, agyr günden, ýa mümkinçilik ýok bolup, bütin ömrüni ýaşap, stres alyp, rak ýa beýleki keselleri alan adamlaryň günäsi Berdimuhamedow. Her adam öz ýaňky aryny almaly Gurbanguly Berdimuhamedowdan. Her adam. Her maşgalada bigünä ölenler bar. Şunuň sistema, guran sistemasy üçin, şunuň alyp baran syýasaty üçin. Eger-de wyždanyňyz bolsa, aryňyzy alyň. Boldy indi. Wagty geldi. Hormatly watandaşlar, eger soragyňyz bolmasa başga biz jemlejek. Ne ýallaklar, ne töhmetçiler bizi saklap bilmez, ne-de Gurbanguly saklap biler. Biz Gurbangulyň ýakasyndan tutup, şony ýykynçak hereket ederis. Gurbanguly türmä girmeli, Gurbanguly jenaýatyny ýaňky çekmeli. Gurbanguly jezalandyrylmaly. Haýsy şertde ony halk çözýär, biz çözemzok. Şonuň üçin şu günki biziň çykyşymyzyň netijesi Gurbangulyň Arkadagy, Gurbangulyň fundamenti Putin gowşady. Biziň çykmaly wagtymyz geldi. Ýuwaş-ýuwaşdan aýaklanmaly. Ine esasy size beriljek mesaj, esasy size berlen mesaj. Watandaşlar şansy ýitirmäliň. Biziň awantažymyz günde döräp duranok. Bizde olar ýaly mümkinçilikler ýok. Ýöne mümkinçilikler we şans her wagt emele gelýändir. Şo momenti sypdyrmaly däl. Muhammet aga. Efiri jemlejek bolýas. Eger-de aýtjak zadyňyz bolsa ine birki minut jemläp bilersiňiz. Bolýa Myrat aga sag bol. Diňe bir zat bar. Halk diňe pikir etmeli. Näme üçin men betbagt? Boldy. Şony jogap tapsa biz şo günem aýyrýas hökümeti. Munda hiç zat ýok. Aýtýan hiç direg ýok. Şol üçin diňe öňe. Myrat aga. Sag bol Myrat aga. Sag boluň Muhammet aga şular ýaly gelip öz pikiriňizi aýdýanyňyz üçin ýene bir gezek doglan günüňiz gutly bolsun indiki gepleşiklere çenli sag boluň hormatly watandaşlar Türkmenistan diňe öňe sag boluň.